Ähli Türkmenistanlylara salam. Ýene-de men siz bilen Hydyrow Kakamyrat. Şu gün on dokuzynjy maý 2022-nji ýyl. Eziz Türkmenistanlylar, mähriban halkym. Düýn men şo çykyş edenim soň kommentariýany okap, Ozan Watan programmany seredip, prawozaşitnikleriň çykyşlaryny görüp, Tartýufyň çykyşyny görüp bir göwünledim, şu gün bir çykaýyn diýip. Ýene täzeden efire. Indi Türkmenistandan başlaýly. Watan programmany seretsek biziň kaşşeýimiz men ýadadym diýen adam Öýünde hezil edip oturmagyň ýanyna agtyklary bilen bu täzeden gospitallere aýlanyp neme diýýär, başlady. O taýda şu nemeleri garaşýandyr-da pathalymlary. Nädip eziz Arkadagymyz saňa kömek edeýli. Indi men garaşdym mundan. Hany bir çagalar gürleşen wagtynda hany, hany, babajyk diý, babajyk diý diýip aýdar diýip. Ýöne öňki tankytlary ünüsine alyp, bu zatlary bu gezek köp geplänok. Maska bilen ýapan bolup özüne. Näme edýär bu zatlarda Türkmenistanda, Türkmenistanyň halky? Şo taýda näme iş etsin? Olar mejbur. Mejbur ýallaklyk bolmaga, mejbur pathalim bolmaga. Sebäbi çykalga ýer ýokda. Etmeseň ölüp gitjek, çagalar ölüp gitjek. Ýöne YouTube meýdançasynda biziň bir topar pathalimlere heýran galýan. Sizde näme çykalga ýeriňiz ýokmy? Çykdyňyz Türkde, çykdyňyz Kiprde, Ýewropada, Rus Federasiýasynda. Rus Federasiýasynda diýemok, sebäbi olaryňky şeýle bir neme. Zriteller şeýle bir waspitannyý. Bir zamечание etmeýärler. Gur öň bir kakabaý wyskoçka bardy, Gurt Muradow. Onam bara soňky wagtda çykmagyny bes etdi ýazmagyny. Hä, ýatdan çykdy, tankistimiz bar-a, bilen. Moşennik, başga näme diýen. Ýöne bu zatlardan goý neme diýeli. Indi seredeýli. Men aýtdym, bu režim. Režim atasy çykdy. Neme men pensiýa gideýin, men ýadadym. Ýöne şo ogluna-da ýol berenak. Göripçiligini. Ogluna ýol berenak. Ýa ogly oňaryp bilenak. Ýurdy dolandyrmaga. Näme üçin men bu zady aýdýan, dolandyryp bilenak diýip Rus Federasiýasy oňa orden medal berdiler, orden družby. Bu näme diýeniň alamaty. Oruslar indi baý baý diýeni, tizara wagtyň geldi. Serdar Berdimuhamedowlar. Berdimuhamedowlar, siz gidýäňiz tizara. Işiňiz gaýtdy siziň. Ýa oruslar ýa IGIL diýdiler. IGIL-iň arkasynda bilýäňiz kim. Sebäbi ma şu IGIL barada näme üçin Sentralnyý Aziýada häzir rekruting bilen zanimatsiýa edýän öz neme taraplaryna neme adam çagyryýa barada kommentariý ber diýdiler da maňa. Men öz bir neme analitiçeskiý neme žurnal. Men oňa-da berdim öz görüşimi. Şoň üçin men aýtjak zadym türkmenistanlylar Tiz ara Berdimuhamedowlaryň tohumy wagty geçdi, geçýär. Tiz ara bilemok. Bärde indi prawozetniçikler çykyş etdi nemede OBSE-de. Näme diýerler? Annadurdyň çykyşyna men heýran galdym. 91-nji ýyldan başlap biz diktatorlyk garşyna göreş edýäs diýýär. 91-nji, 91-nji ýylda o Sentrobankyň orunbasaryň kreslosynda hezil edip götüni ösdürip otyr, oturan adam syrtyny. Onuň agzyndan dolduryp aýdýar. Düýn diýip tanklar diýip biziň aýnamyzda diýip Türkmenistanda. Häzir Belarusiýa bilen Ukrainada diýip. Ertir Ýewropa gelip. Eý, Annadurdy. Türkmenistan bar-a, garaşyp otyr o tanklary. Gelsin boşatsyn şu kim bolsa bolsun diýip aýdýarlar da. Ýöne şu Berdimuhamedowlardan dynsak boldy diýip Rejepowlaryň tohumlaryndan diýip. Şu Gökdepelerden wapşe dynasymyz gelýär diýip. Hemme Türkmenistany basyp alanlar. Hemmesiniň ýatsa tursa şo pikir kellesinde. Näme gürläp otyrsyň? A Täjigül aýdýar, Haçan, haçan bir ýalbarýas sizden, bir konkret ediň işleri diýdi. Näme üçin? Sebäbi biz etmeseňiz türkmen aktiwistler çykdy. Blogerler Kakamyrat ýaly tankytlap başlady diýip. O tankytlamasaň bolana neme, как o Tuhbatullin daglary, Mätiýew daglary kimler ol tankytlamasaň işlemän hezil edip ýördüler. Ýöne indi näme diýseň Tuhbatullina neme ogluna hormatym bar. Nähili neme etsem, konfliktde bolsam, men şu Tursiýada ýakalanan wagtymda, Tursiýada 2019-njy, şu öz nemesinde Hronika Türkmenistanda ýazdy. Mert bolup, men oňa telpegimi çykaryp goýan, näme diýsem. Men nemäm bolsa-da, näme kak konfrontasiýa zat bolsa-da, ýöne erkekligine erkek diýip aýtmaly-da, mertligine mert diýip aýtmaly. Ýöne şo taýda Täjigül aýtdy, bizem Türk neme Türkmenski Helsinski folk barada press release çykardyk diýdi. Şo press release men okap görmedim. Öz saýtyňyzda bir görkeziň ýa bolmasa Kakamyrat saňa otdelny wideo ine saňa şo press release çykdy diýip. Şony bir okasym gelýär. Men näme üçin bu zatlary aýdýan? Sebäbi bularyň eden işleri ýok 30 ýylyň içinde. Şu çykyp aýdyp otyr-a, 91-nji ýyldan bäri Anur Durdurdy neme diktatorlar tarapynyň garşysyna göreşipdirler. Hiç zat nemesi ýok. Siziň göreşiňiz bar-a. Şu Allaberdiýew Pygamberdiýewiň kömek eden ýaly neme o Tartýuf çykyp häzir aýdyp başlady. Onam serediň. Häzir a birinji çykyşlarynda Allaberdiýew Pygamberdi geldi DWT dä e, DWT-niň agzasy däl diýip çykdy. Şeýle kömek edýän bolsaňyz, kömek eden bolsaňyz, näme üçin men oň maşgalasy bilen swýazda durdum? Olaryň nemesinde. Näme üçin siz kömek etmediňiz? Gorkup özüňiz naprýamoý çykmadyňyz. Annadurdy, Täjigül. Näme üçin? Aňyrky Tartýuf. Tartýufa waşe o Gurçenko ýatan ýeri ýagty bolsun. Gurçenko aýdýardy-da Kobzon barada. Kobzon äri bolupdyr-da. Şu marsianin esi gelse diýdi, marsianin gelse-de Kobzon obязательно s nim sfotografiruется diýip aýdýardy-da bir interwýusynda. Bu Tartýufam şeýle. Indi tapman temasyny, indi şo nemäni prawozaşitnikleriň syrtyna ýasyz girjek bolýar-da. Men näme diýeýin bu zatlara? Biziň türkmen jemgyýetimiz şeýle, türkmenistanlylar. Haçana çenli siz ynanyp oturjaksyňyz? Men kommentariýamda maňa ýazýarlar. Gaýrat etse çykmasaňaý sen diýip. Men hezil edýän şo zatlardan. Men bir zada düşündim. Öň hezil edýärdim, çemene bir gorjuşlap goýberýärdim, oň tarapdarlary gygyryp başyp ýazyberýärdi. Men gaýta şolardan hezil edip gülüp oturýardym. Häzir şo zatlary edip başladym, Tartýuf taraplara bir topar nawoznyň žuklar çykyp başlady, neme ýaly ol. Myraly Garagumly diýip aýdýan öz adyny. Eý, Myraly, Alfons! Heleýden çykyp, o heleýden böküp, bu heleýden böküp, haçana çenli sen erkek bolarsyň? Arkadaşlar selamlar, tizara bararys Türkmenistan. Niräňe bararsyň sen? Barjak ýeriň bardyň sen. Barjak ýeriň bar. Oçeridno Polşada bir birini tapdyň. Sen a wapşe näçe ýaş saňa? Tizara pyrtygyň çykýar, barjak ýeriň barýar. Hiç ýere biz neme etme. Ýa näme sen bu zatlar pathalimçilik et. Olardan neme garaşyp otyrsyňmy? Pismo, referens diýip. Ana Zarina Ataýewa alyp bilmedik-ä Täjigül ugratma-da, serediň nemäň Warlamyň wideosy, o taýda şo dogry ýazyp otyr diýip. Zarina Ataýewa meň nemämde YouTube akkaundym wideolaryny goýup, o taýda referens boldy oňa. Ýa bolmasa sen solidarnost edýäňmi o goly babalary goýup wideoda aňarky Nurmuhammet Annaýew ýaly. Oňa kömek eden bolýar. Şu da medwežýa usluga. Türkmen maşgalany, türkmen gyzlary pozor eden. Ey näme diýen adamlar. Ýöne siz özüňiz netijä gelmeli. Şulardan wara bir bir zatlar çykjakmy? Özleri gaçmaga deşik tapanaklar. Özleri bara mikrofonyň öňünde çykyp, biz beýderis, öýderis. Sizden kim gorkýar? Sizden kim gorkýar? Hiç kim gorkanak. Prezidentiň özi o taýda bar, Berdimuhamet özleri gorkup otyrlar. Siz baryp heýt diýip bir bir owa birinji bir uruş bolar, esip neme etseňiz, bir neme söweş bolar. Ýöne şu söweşde olar olaryň tarapyda halk siz tarapa geçse, olar gaçyp gidýär. Ýöne siziň şol gaýradyňyzam ýok-a şo zat. Men aýtdym-a size gideýli diýip. Aýtdym-a. Maňa birinjidi men aýtdym size hemmäňize. 500 adamyň nemesi gerek, dilek haty gerek saňa. Bolýa, siz gerek däl diýende. Ony berip bilmediňiz. Onsoň men aýtdym, meň öz adamlarym bar, maňa pul gerek diýdim. Biriňiz bir çykdyňyzmy näme kömek gerek diýip. Onam edip bileňzok. A YouTube'da siz eýýäm nemäni gurduňyz? Prawitelstwo, YouTube'da prezident saýladyňyz. Gur ýurt tapaňyz aýdy. Oturyberiň öz pohuňyzda. Sag boluň adamlar, indiki duşumyza çenli.